أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Hormatly musulman doganlar, 18 müň älemiň terbiýeçisi bolan Allahu tebarek we taala hamdy senalar bolsun we onuň Rasuly, söýgüli dosty, Habibimiz, Serwer kainat, älemleriň güneşi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi we selleme salat selamlar bolsun. O beýik bolan Rabbym siziň we biziň hemme ähli ümmet Muhammediniň juma gününi mübarek eýläp, bu juma gününde edýän we etjek taat-u ybadatlaryny, etjek duaýy-dileglerini öz dergahynda kabul eýläp, kyýamat mahşer gününde Aldym-berdimli günde, her kimiň günäsi kän bolup, Allaha ýalbarjak gününde, ökünip, ökünjiniň netijesinde Allanyň rahmeti we Resulynyň şefagaty bolmasa, alaçsyz galjak gününde rahmetinden aýyrmasyn, şefagatyndan aýyrmasyn. We biziň ilimizi, günümizi, ýurdumyzy Özi aman saklap, ýurt baştutanynyňam jany sag başyny dik edip, il bähbitli, ýurt ähmiýetli tutýan tutumly işlerinde Özi rowaçlygy nesip eýlesin we edýän saparlarda hatarsyz bolup hergiz Allah Tagalanyň Özi penasynda aman saklasyn. We herki ümmeti Muhammedi doganlarymyzyň ojagynda huzur, agzybirlik, Ulynyň kiçini söýmekligi, kiçiniň ulyny sylamaklygy ýaly, enäniň atanyň hormatyny ýerinde saklamaklygy ýaly, çagalaryny dogry we dürs terbiýelemekligi ýaly gowy ahlaklary ojagymyzdan aýyrmasyn. Hormatly musulman doganlar! Dogaý-dileglerimiz diňe şu mesjitdäkilere däl, ähli türkmen topragyndaky, ähli ýeriň ýüzündäki mesjitlerimizdäki tanaýan, tanamaýan ümmeti Muhammedi doganlarymyza Allahu Tealanyň özi nesip eýlesin. Amin ýa Rabbel Alemin. Hormatly musulman doganlar, dördülenji jumgamyz şu gün elhamdülillah aýal doganlarymyz barada wagyz-nesihat edip dur. Inşallah aýal doganlarymyzda şu edilýän bir aýyň dowamynda edilýän we häzirki ediljek wagyzlara dogry durup, ony berk ýadynda saklap, kyýamat mahşer gününde Allahu Tagalanyň razylygyny, onuň rahmetinden umydygär bolup, şol gözeginde we Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemiň şefaatini tapjak bolup, Halal zada ýapyşyp, haram zada gaçmaklyklaryna Allahu Tealanyň özi kömek etsin. Çünki Allahu Teala Kurany Kerimde de aýdýar: "Festaiz billahi mineşşeýtanirrajim." Ýagny her bir insan men şeýtany ýeňerin, men şeýtandan ökde çykaryn, men şeýtana aldanmaryn diýmeli däl. Allahu Tealanyň özi Kurany Kerimde näme diýdi? Jennetden rejim, rejim edilip kowulan, ýagny daşlanylyp kowulan şeýtanyň şerinden saňa sygynýan, senden pena isleýän diýip maňa ýüzlen diýdi. Çünki şeýtanyň öňüne geçip şeýtandan ökde çykyp bolmaýar. Onuň ylmy, bilimi artyk. Ýöne Allah, beýik bolan Allah näme diýýär bize? Şeýtandan üstün çykjak bolup durmaň. Ol jennetden daşlanylyp kowulyp meniň lagnatyma eýe bolan şeýtandan maňa sygynyň diýdi. Şonuň üçin biz-de şeýtanyň şerinden Allaha sygynmaly. We ynsan şeýtan, jyn şeýtanlardan Allaha sygynmaly. Onda Näs surasynda, Kurany Kerimiň soňky surasynda Allah Teala bize aýdýar pygamberimize näme? Nämelerden sygynmalydygyny pygamberimize salgy berýär. Şol zatlaryň içinde-de ynsan we jyn şeýtanlaryň şerinden saňa sygynýan, ýagny ýüregimize waswasa berýän. Ynsan-da şeýtan bolup biler. Haçanda adamyň namaz okamasynyň we ýa halal zatlary etmesiniň garşyna çykyp, Aý, nämä gerek? Ýaşa entäk sen, soň namaz okasaňam bolar, ýa şuňa meňzeş halal iş etjek bolsa, şu halal zadynyň öňünde durup şony etdirmejek bolsa, ynsan şeýtandyr şo. Ynsan görnüşindäki şeýtandyr. We bir adam haram iş edýän bolsa we ýa etmeýän bolsa, etmeýäni gel şuny edeli diýip haram işi hödürleýän bolsa, we ýa haram iş edýän adama haram edýän haram işine berekella berse, şol-da ynsan şeýtandyr. Şonuň üçin ynsan we jyn şeýtanlaryň şerinden. Allah Jelle Jelaluhu sygynmaklyk hemmämiziň hemmämize Allah Teala'dan buýrukdyr. Allah Teala ikisinden hem hemmämizi gorasyn. Hormatly musulman doganlar, aýal doganlarymyz barada wagzymyzda ahkamun hylkatun nisa, ýagny aýallaryň halk edilişi, ýaradylyşy barada size wagyz edipdik we hyslatun nisa, aýallaryň häsiýetleri barada size wagyz edipdik we nähili ýagdaýda aýal adam özüni alyp barsa, bu dünýede-de, o dünýede-de saadete, bagta erjekligini aňladýan Ojagymyza huzur getirýän Pygamberimiziň öwreden aýal doganlarymyza, Hezreti Fatyma razyýallahu anhanyň üsti bilen öwreden hadys-y şerifleriniň känisini size geçen jumamyzda aýdyp beripdik. Inşallah erkek doganlarymyz ony öwrenip, ýadynda saklap aýal doganlarymyz öýlerindäki aýallara aýdandyr we mesjide gelýän aýal doganymyz-da ony öwrenip özi amal edýändir we bilmeýäne bildirýändir diýip umyt edýäris. Indi bu günki jumamyzda-da inşallah Üçülenji görnüşi, ýagny Ahkamun nisa, aýallara degişli hökümler. Eziz jemagat, geçen jumamyzda Allahu tebaraka taalanyň aňyrky jumamyzda-da, geçen jumamyzda-da Allahu taalanyň aýallar barada aýdan aýatlaryny we kän hadyslary aýdypdyk. Şol aýatlar we hadyslardan alymlarymyz, mujtehidlerimiz 16 sany höküm çykarypdyrlar. Ýagny aýal adamlaryň etmeli we etmeli däl 16 sany zatlary. Şoram inşallah size sanamaklykçy Haýyrlanarsyňyz diýip umyt edýäs. Bismillahirrahmanirrahim. Birlenji höküm eziz jemagat aýal maşgalalara, aýal doganlarymyza görüm gören, ýagny aýbaşy bolan wagtyňyzda namaz okamaly dälsiňiz. Oraza tutmaly dälsiňiz. Mesjide girmeli dälsiňiz. Haja gideniňizde togaf edilýär eziz jemagat. Şo togafy-da etmeli dälsiňiz. Äriňiziňem, äriňiziňem ýakynyna barmaly dälsiňiz. Ýagny jynsy gatnaşyk bolmaly däl şol wagtlarda haramdyr diýjek. We Kuran Kerimi okamaly dälsiňiz. Kuran Kerimi el bilenem tutmaly dälsiňiz. Ýöne Kuran Kerimi okalan wagtynda ony diňlemekliginde üýtgeşik zyýanly zat ýok. Ikilenji höküm. Çagaňyzy emdirmegiň öz müddeti, ýagny bellenen möhleti bar diýdim. Olam 30 aý. Hasap edeňde-de 30 aýyň 2,5 ýyl bolýar. Şu 30 aýda 30 aýlap emdirmeli, 30 aýdan artyk emdirmesi bolmaýar. Ýagny 2,5 ýaşyndan artyk emdirmesi haramdyr diýipdir alymlar. Onda-da bir özüniň hikmeti, özüniň fazileti bardyr. Höküme boýun bolaýmaly. Bäşilen, üçülenjisi, başga aýalyň çagasyny emdirmeli dälsiňiz diýýär. Emdirmezlik wajypdyr. Ýöne, zerurlyk bolsa, ýagny başga emdirere adam bolmasa, çaga heläk bolup barýan bolsa, şol ýagdaýda emdirmeklik bolýar. Şol emdiren çagaňyzy bellemeli we kän adama men şu çagany şunça wagt, pylan wagt emdirdim diýip aýtmaly. Näme üçin? Çünki ol çaga birden başga emdiren çagaň we ýa öz emdiren çagaň bilen erteki gün bir-birine göwni ýetip bir-birine hoş bolup, aşyk bolupmy ýa söýüpmi, ýa-da bir saý sebäp bilen guda bolup öýlenäýmeli däl. Çünki emişen bolýar, olar dogan bolýar. Olaryň olar nika gyýanyň bilen nika düşmeýär. Hezreti Omar razyýallahu anhuň döwründe bir aýal maşgala gelipdir. Halyfa döwründe. Gelipdir-de, Ýa Omar diýipdir, men pylanyň, pylanyň ogly pylany we pylanyň gyzy pylany är-aýal bolup ýaşaşyp ýörler. Şolaryň ikisinem men emdirdim diýipdir. Şonda Hazreti Omar razyýallahu anh, Seniň şaýadyň barmy diýipdir. Indi şaýat tapmaly oňa. Şaýadam haçan şaýat ýerine geçýär? Ýa-da iki erkek şaýat bolmaly, ýa-da bir erkek, iki aýal şaýat bolmaly. Indi görýäň şu taýda bir erkek, iki aýal diýdikde, hä, bir erkek bolýar, eýleki ikinji erkegiň ýerine iki aýal geçýän eken diýip, dört aýal şaýat ýerine tutaýmaly däl. Eger şo bir erkek şaýat ýerinde bar bolan ýagdaýda, ikilenji erkek bolmasa iki sany salyh aýal, salyha aýal, sadyka aýal şaýat bolup bilýär. Ýöne bir erkegiň şaýatlygyna iki aýal bolýan eken diýip, iki erkegem aýragada dört sany aýal bolanak şaýatlyga. Diňe bir erkek bar bolup ikilenjiň ýerini tutýar şol. Şonuň üçin gaýrat etmeli. Zerurlyk bolsa owala emdirmezlik wajyp eken. Ýöne zerurlyk bolan ýagdaýda emdiribilýär, emdiren çagasyny bellemeli we kän adamlara men şu çagany emdirendirin diýmeli. Ondan şu emdiren aýalynyň. O öýlenjek bolanda we ýa durmuşa çykjak bolanda şu emdiren aýalynyň emdiren çagalaryndan biri bolaýmaly däl. Allah saklasyn nikasy bolmaýar. Şu bilinen wagty talagam gerek däl, zadam nikasy sahyh däl, aýryşaýmaly bolýar toba edägede. Şonuň üçin şu zatlara aýal doganlarymyz dykgat etmeli. Dördülenji, aýal maşgala mähremsiz, ýagny ýagny ýanyna nika düşmeýän ogludyr, äridir, kakasydyr, şuňa meňzeş öz doganydyr, nika düşmeýän mährem, ýakyn ýakyn dogany bolýar-a. Nika düşen-ä, meselem, kakaňa nika düşmeýär aýal maşgala üçin, doganyna nika düşmeýär. Düşündirildikmi? Ana şol ýaly mährem mähremi we ýa äri we ýa çagasy bolmasyzyn, erkek we çagasy bolmasyzyn Sapar mukdarda daşlyga gitmek bolmaýar. Sapar mukdaram näme? 90 kilometr diýilýär. Aslynda 81 kilometre diýeceğim abi. Yani öýünden, ýaşaýan ýerinden, propiska ýerinden, ýazgyly ýerinden 81 kilometrlik daşlyga şol ýaňky mähremleri bolmasyzyn öz başyna gitmekligi dogry däl diýeceğim abi. Bäşilenji aýallar saçyny syrdyrmaly däldirler diýýär. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär bu barada? Aýallary saç bilen zynatlan, erkekleri sakal bilen zynatlan Hudaý hemme aýypdan päkdir diýýär. Ýani Pygamber aleyhisselam bu hadys bilen nämäni aýdýar? Aýal maşgalany Allah Taala saç bilen zynatlandyrdy. Erkek adamyny sakal bilen zynatlandyrdy. Şonuň üçin sakal goýbermekle erkek doganlarymyzda sünnet. Bir zeruriyeti bolmasa, syrmasa gowy. Gaty bolmanda bir gararazykk ýukarak saklasa gowy. Çünki garalsa aýaldan tapawutlanýar-da, farzy bitýär. Başarsaň ne gowy sünnetiňem bitirseň. Indi aýal aýal doganlarymyz näme? Saç bilen Allah Taala zynatlapdyr eken. Şonuň üçin saçlaryny gyrkyp ýörmeli däldir, saçlaryny uzaldyp, onam arassa şekilde saklamaly. Ýene bir hadysynda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar, haýsy haý Türkmen neme Pygamber sallallahu bir hadysyny aýtmazdan owal şuny aýdasym gelýär. Türkmende bir söz bardyr. Haý saçy kesilmiş ýa-da haý saçy kesilen bir sögünç bardyr gyz maşgalalara. Şol gowy zat bolsa diýmezdiler. Gowy zat däl bolan pygamberiň hadysyna ters gelensoň şuny aýdylýar. Pygamber sallallahu bir hadysy eziz jemaat Aýal maşgala ýekeje ýagdaýda saçyny gysgaldyp bilýär. Olam haja giden wagtynda togapdan soň saçy ýa sakaly nem erkek adamyň hem gyrkylýar-da, şol iki ýarym, üç santimetr rugsat berilýär. Diňe haja giden wagtynda olam. Galan wagt aýal adam saçyny arassa saklamaly, daralgy saklamaly, gyrkmaly däldir. Ine eziz jemagat. Ýa-da kesel bolup, kellesini operasiýa etmeli bolýar, ýa şuňa meňzeş zeruriyeti bolmasa, öz başyna owadanlajak bolup, we ýa şuňa meňzeş zat etjek bolup, dünýelik bir zat üçin saçyny gyrkmaklygy dogry däl aýal maşgalaň. Altylanjysy, gaşy ütmek, inçetmek haramdyr diýipdir. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär hadys-y şerifinde? Öz gaşyny ütýän aýallary Öz gaşyny ütdürýän aýallary we illeriň gaşlaryny ütýän aýallary Hudaý lagnat etsin diýipdir. Ýagny gaşy ütmeklik eziz jemagat kafirleriň işi. Aýal doganlarymyza şony öňüni almaly, gaşyny ütdürmeli däl. Bir zady ýatdan çykarmalyň aýal doganlarymyz. Eger içiňizde şon ýalylar bar bolsa, bir zady belläp goýalyň. Iň gowy sanatçy, iň gowy her bir zada şekil berip bilýän, iň ýagny günümiziň dilinde aýdaly, iň gowy hudožnik, suratçy kim? Allah jelle jelaluhu. On 8000 älem zynatlandyrypdyr. We Kur'an-ı Kerimde näme diýdi? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Laqad halaknal insane fi ahseni takwim. Halk etdik biz insanlary ahseni takwimde. Ýagny owadan, gowy, kämil, gowy görnüşde insanlary ýaratdyk diýýär. Indi sen Allahdan öňe geçip, Allah Tagalaň beden şul sypata, şul ýürege, şul sypat gowy gelişýär diýip bir çeken suratyny Allahdan hem ökde boljak bolup, Allahdan hem owadan etjek bolup, ony gyrkyp goýa syrmaly däl. Haramdyr. Toba etmeli. Şo uly bolsun, galyň bolsun, nähili bolsun, şol öz ösüş görnüşinde ösdürmeklik dogrudyr eziz jemagat. Şonuň üçin salonlarda gaşy ütýän aýallara-da, gaşyny ütdürýän aýallara-da Resul Ekrem sallallahu aleyhi we sellem lagnat edipdir. Aýtmaklyk borjumyz azam bolsa. Şonuň üçin etdirmeli däl. Ýeri şolary edýänem bolsa, goý erkeklerimiz öz aýallarynyň öňüne çyksyn, salondaky gaşy ütýän aýallara. Kafyrlar we ýa gaýry din şony dogry görýän adamlar barsyn. Musurmanlar baryp şoňa başyny itdirmesin. Erkeklerden 90% kyýamatda soraljakdyr şol. Aýallaryňyza dykgat ediň doganlar. Ýene Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadys şerifinde aýdýar, bir adam bir kowuma meňzese, şol adam şol kowumyň toparyndan bolar diýipdir. Hudaý saklasyn, ol musulmançylykdan çykar diýdigi bolýar. Musulman adama, Allany Alla bilýän, pygamberi pygamber bilýän adama Allanyň buýrugyna boýun bolmak, pygamber aleyhisselamyň sünnetini tutmaklyk borjudyr eziz jemagat. Ýedilenjisi, göwreli aýallaryň göwresindäki çagasyny saç, dyrnak bitip bir şekile gelensoň düşürmegi dogry däldir, ýagny abort etdirmekligi dogry däldir diýýär. Emma şekile gelmedik bolsa, olam zeruraty bar bolsa, meselem, günümizde kän ýaşalýan zat, wirus diýip bir zat döredi. Kä aýallaryň ganynda şeýle bir wiruslar döreýär, çagany ösdürip durmaýar, beýnisini iýýär we ýa şuňa meňzeş edýär. Garaz, çagany dört-bäş aý bolansoň düşürip durýar we ýa çagany birazjyk kemli edip dogulmasyna sebäp bolýan wiruslar bar. Şunuň ýaly bir sebäpler bar bolsa, ol-da ýaňky ýaly saç, dyrnak bit Bitmänkä, bir şekile gelmänkä düşürilmekligini alymlar dogry görüpdir. Ýöne, zeruraty bolmasa, aý men çaga entäk islämog-ow diýip, we ýa şoňa meňzeş biderek bahanalar tapyp, çagany şekile gelensoň düşürtmekligi haramdyr. Göýä bir diri adamyny baryp öldüren ýalydyr eziz jemagat. Sekizlenjisi, bir çaga dünýä inse, bir ses çykarybam ölse diýýär, ony ýuwmaly, kepenlemeli, jynaza okamaly, at dakmaly, onsoň gömmelidir diýýär. Ýagny bir çaga dünýä inipdir, diri bolup dünýä inse, şoňa at dakylýar, ýuwulýar, kepenlenýär, jaýlanyl, jynaza zat okap jaýlanylýar diýýär. Emma bolubiler, bir çaga doglanda eýýäm öli dogsa, şekli-de bar bolsa, bir göwresinden bir agza belli bolsa, ýagny adam sypaty bar bolsa, ana, ol çaga ýöne doglany öli doglan bolsa, ony ýuwýaň, kepenleýäň, at dakýaň, jynaza okamanjyk gömäýmeli. Ana, eziz jemagat, şonuň üçin Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär hadys şerifinde? Siz öz düşük çagalaryňyza-da at dakyň. Çünki kyýamat gününde mizan terezide siziň sogabyňyzy agyr etjek şol düşen çagalaryňyzdyr. Eger siz şolara at dakmasaňyz, kyýamat gününde olar Allaha şikaýat edip, Eý, Allahym! Biziň şu ene-atamyz bize at dakman ýere gömdüler diýerler we sizi günäkär ederler diýýär. Şonuň üçin Öli doganam bolsa çaga at dakmaly. Çünki her kes kyýamat mahşerde eý pylanyň gyzy pylany, eý pylanyň ogly pylany diýip çagyryljakdyr diýýär. We pygamberimiz sogap tarabyňyzy agyr eder diýýäni kyýamat mahşer güni şu bir çagajyk aýrylsa biriniň ölüp dogulsyn ýa bäbek wagty aýyrsyn çagasy aýyrsa şefagatçyň bolsun kyýamatda diýendirler. Ýa kyýamatlygyň bolsun diýendir. Şu kyýamat mahşer gününde Allah Taala o gadar rehimdardyr inşallah. Men şol bäşim ýalançyda-da didaryndan doýmadym enemiň, atamyň diýip, enesini, atasyny dilärdi. Eger enesi, atasy Allany bir bilip, pygamberi berhak bilip, Allaha sežde edip, namazly, nyýazly adamlar bolsa, inşallah Allahu Teala iki esse günälerini afw edip, şefaat eder diýýär şo çagaň hormatyna. Şonuň üçin gaýrat edeliň, şoňa-da dykgat edeliň, jemagat. Dokuzynjysy, käbir aýallarda artykmaç altynjy barmak bolýar diýýär. Şol altynjy barmagy kesdir, kesdireniňde zyýan gelmejek bolsa, dogtorlar we günümiziň medisina adamlary, lukmanlary-da şony, aý şuny artyk barmagynyň aýyrmaklykda hiç hili damar ýene ýok, mäz zat ýok, zyýany ýok diýse, olam şony bir hili görýän bolsa, utanýan edýän bolsa, eger şoň saglygyna zyýan ýetmejek bolsa aýyrmaklygy rugsat beripdir alymlar. Ýöne zyýan ýetjek bolsa, Şo kiçiräjik gapdaldan ösüp duran barmagam bolsa şonda bir mäz ýa bir damary bar bolsa, Allah tagala bütin wujudyny paralizem edebilýär. Şonuň ýaly bir zyýanlary ýok, zyýanlary bar bolsa aýyrmaklygy dogry däl, zyýany ýok bolsa aýyrmaklygy dogry. Onda-da sabyr edip Allanyň edenine şükür etse ne gowy. Dokuzynjysy, bagyşlaň, onunjysy. Aýallar dar köýnek geýmeli däldir diýip alymlarymyz höküm edipdir. Çünki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem dar köýnek geýen aýallary şeýle diýip käýäpdir. Köýnekli ýalaňaç aýallara lagnat bolsun diýipdir. Köýnekli ýalaňaç aýal diýýäni näme üçin köýnek geýilýär? Näme üçin eginbaş geýilýär? Owrat ýerleňi örtmek üçin. Owrat ýerleňi nämährem erkekler görmesin. Diýip geýilýär. Ol geýeniň haýry näme? Ol köýnegi geýenden soň owrat ýeriň şol diňe üsti örtülgi oň. Owrat ýeriň hemmesi bildirip durjak bolsa, tümmerişip durjak bolsa, geýindiňem bir, geýinmediňem bir. Geçen jumamyzda-da aýdypdym, ýene-de ýatladýan, jennetiň 500 ýyl öňünden ysy bark urarmyş. Pygamber sallallahu aleyhi näme diýipdir? Şol 500 ýyl öňünden ysy bark urýan jennetiň ysam nesip etmez diýipdir. Köýnekli ýalaňaç aýallara, ýagny dar geýinýän aýallara. Şonuň üçin gaýrat etmeli, erkek doganlarymyz berk durmaly we aýallarymyza dar geýindirmeli däl. Köne milliligimizi ýitirmeli däl eziz jemaat. Biziň öz dini däp-dessurlarymyz, milliligimiz bar. Hany dört okunly aýallarymyz? Ol aýallar gyzlaryna, gelinlerine öwredenaklarmy ony? Hatda äriň talap edýänem bolsa şony geýmeli däl. Öldürýänem bolsa geýmeli däl şony. Çünki haram. Aýdaýmaly namys edeňakmy özüňden özge kişiniň erkek adamyň meň owrat ýerim görmesini aýyp edeňakmy diýip äriňi utandyraý şony ýaly bir dünýewiräk ärleňiz baram bolsa. Ýöne dar geýinmeli däl, ýalaňaç geýneniň bilen deňdir diýipdir Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Indi on birlenji höküm eziz jemagat. Aýallar jalbar geýmeli däldirler diýip. Eger erkeklere meňzäp jalbar geýse, günäkär bolar diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem lagnet edip şeýle hadys aýdypdyr. Erkeklere meňzeş boljak bolup, erkekleriň lybaslaryny geýýän aýallary Allahu Teala lagnet etsin diýipdir. Ýene bir hadysynda näme diýipdir? Aýallara meňzejek bolup, aýallaryň lybaslaryny geýýän erkekleri we erkeklere meňzejek bolup, erkekleriň lybaslaryny geýýän aýallary Allahu Teala lagnet etsin diýipdir. Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem duasy kabuldyr eziz jemaat. Ol lagnet etdimi, onuň lagnet eden zadyndan gaçmalydyr. Çün o lagnet siňer. Allah saklasyn, Resulullahyň lagnaty siňer-de, gowluga bararmy? Indi şu taýda Bir zat çykýada, hökman erkek adamlar aýallara meňzemeklikde, geýinmeklikde däl. Günümizde şeýle bir erkeklerimiz, şeýle bir oglanlarymyz döräpdir, bagyşlaň welin, Ýewropa adamlara meňzejek bolup, olar özi üçindir, biz olara sözüm ýok. Olar özi üçin ýaşaýar, demokratik döwletde ýaşaýandyr, ýöne sen, türkmen, seniň milliligiň bar, seniň ata-babaň köne o on ikinji asyrda, onunjy asyrlarda merwlilerdi, seljukly döwletidi, köne Ürgençde döwleti bardy, özüniň medeniýeti bardy. Häzirki döwürde Gidip MGU-da okapdyr, ýa Oksfordda okapdyr, ýa Garwardda okapdyr diýip uly okuw jaýlary agzalyp, abraýly hasap edilýän bolsa, ol döwürde Ürgençde okapdyr, Merwde okapdyr diýip seň ata-babaň millilikde-de, medeniýetde-de, ylymda-da at goýupdyr. Onuň öz ata-babaň milliligi barka, başga bir Öz seň ata-baba dini däp-dessuryň garşy çykan gaýry dinleriň we ýa kafyrlaryň sypatyna meňzejek bolup ýörmeklik gerek däl. Erkeklerimize aýdýan şuny. Ol saçlar-a hüžžük, o bir ösdürseňem arassaja saklap ösdür, ýene bir dara ýene maňlaýy ýapylgy ýene bir gelişmeýän hereket-dä eziz jemagat. Ýa bir gapdaly ösüp dur, bir gapdaly kiçijikde bir erkege gelişýän hereket däl ol. Hele-hele-de türkmen musulman oglana gelişýän zatlar. Ýa-da dap-dar köýnekli çal eýläk-beýläk elini galdyrsa, goltugy görnüp dur ýa arkasy görnüp dur. Ol ýaly adamlar ondan aýallarynyň öňüne çykarmy? Özüň şeýle bolsaň, aýallaň, gyz doganyň nirä gitsin? Gaýrat et, erkek doganlarymyz şu bir birazjyk milliligimizi ýitirmäliň. Ýene-de dile geldi, bile geldi aýdýan, ak tahýa geýýän doganlarymyz bar. Garşylygym ýok, tahýa tahýadyr, oňa hiç hili nemeligimiz ýok. Ýöne hormatly Prezidentimizden başlap, ýurt baştutanlarymyzyň hemmesem talap edýärler, talaba boýun bolmak wajyp. Milliligimizi ýitirmäliň, bir türkmen tahýajyk geýeliň, haýyş edýän. Hä, ak tahýa geýseň bolanakmy? Bolýa, sünnetiňiz bitýä, ýöne türkmen milliligimizi ýitirmäliň. Ak tahýany döreden we ýa ony geýýän millete garşylygymyz ýok. Ýöne biz-ä daşary ýurtlarda Gaýry milletlerde biziň türkmen tahýamyzy geýip ýören adam biz-ä göremiz-a. Şonuň üçin bu bir ullakan neme däl, haýyş edýäs, milliligimizi ýitirmän türkmen tahýalyja bolaýlyň. Ýöne selle geýen bolsa selleniň içindäki tahýanyň zyýany ýok eziz jemagat. Selle geýmeklik sünnetdir. Ine eziz jemagat, gaýrat edeýliň-de şu zatlara dykgat etjek bolaýlyň erkeklerimiz-de, aýallarymyz-da. On ikilenji höküm aýallara, Käbir aýallar diýýär, saçlaryny gysga görüp, başga saçlary özlerine dakýarlar, ýagny ötürtme dakýarlar diýýär. Şu kişi şu işi etmegem haramdyr diýýär. Pygamber aleyhisselam näme diýipdir? Saçyna başga saç goýdurýan, başga saç goýýan we başga saç goýmagy isleýän aýallary Allah Tagala lagnet etsin diýipdir. Saçy näme üçin goýýar ol? Saçy ýok oň. Saçy kesilen diýlen-de, saçy kesilen bolansoň saç goýýar ol. O onam bir örmek üçin ýa bir görünmek üçin goýýandyr. Hany musulman türkmen gyzlarymyz saçyny ösdürip, biline ýetirip, ony darap, iki örýän şu zatlaryny talap edeliň, biz erkeklerden talap soraljak şu zatlar. Bir milliligimiz şo zatlar biziň. Iki saçyny öňüne atyp ýa arkasyna atyp, onuň hem bir öz ýaşyna görä bir hökümleri bar, zady bar. Türkmen milliligimiz şo biziň. Şo milliligimizem köne diýip, dini däp-dessurlarymyzdan alýar gözbaşyny. Şonuň üçin şo zatlarymyzy ýitirmäliň eziz jemagat. On üçülenji höküm, bedenine hal goýdurmak, ýagny nakol etdirýärler-ä, şo dilde aýtsam düşünersiňiz, haramdyr diýipdir alymlarymyz. Şul zat ilki başda aýallarda bolupdyr. Köneki döwürde-de aýallar tapdyr şu pyssy-pyjurlygy. Soňra erkeklerem goýupdyrlar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär hadys şerifinde? Hadys eý jemaat, men öz agzymyzdan aýdamzok şu zatlary. Hadys Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. Adamlaryň bedenine hal urýan, ýagny nakolt etdirýän aýallara we öz bedenine hal urdurýan aýallara Allanyň lanaty bolsun. Urýana-da, urdurýana-da, şo nakolkany çekýäne-de, çekdirýäne-de lagnat bolsun diýipdir. Erkeklere-de degişli şol. Ýöne bolubiler o 70 ýyl ors döwründe Saý sebäp bilen bilmezlikden haramlygyny bilmän eden bolsa indem toba edip namaz duran bolsa tobasy ýeter inşallah. Ýöne bileniňden soň owadan görünjek bolup ýa şuňa men o Allanyň eden goýan sypatyna ýene bir sypat goýup owadan bolup bilmeýäň hiç haçanam. Ana o-da haram eziz jemagat. On dördünji höküm. Aýallar dişlerini igeläp iki dişiniň arasyny açyp goýýarlar diýýär. Şu zat haramdyr. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem muňa-da hadys aýdypdyr. Owadan görünjek bolup, Allahu Tealanyň ýaradan dişlerini igeläp, arasyny açýan aýallara Allanyň lagnaty bolsun diýip. Allatagalanyň beren sypatyna şükür edip şo sypatda galjak bolmaly. Ol aýry gürrüň, bir dişin bir zyýanly bolsa, ýaralanan bolsa ony aýyrmak gerekmez. Ýöne gül ýalak bir hiç azar bermeýän saňa hyzmat edip duran dişiňi owadan görünjek bolup aralaryny igeledip ýörmeklik haram eken, Resul Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem lagnat edipdir. On bäşilenji eziz jemagat höküm, käbir aýallar göwsi kiçi bolsa ulaldýarlar, uly bolsa kiçeldýärler diýipdir alymlar. Burny hem, dodagy hem şeýle edýärler diýipdir. Ýa-da çaga ýatgysy, ýagny ene mähri, matkasy diýip tanalýar. Ogul çagany saklamasa, başga ogul çaga ýatgy, ogul çaga saklaýan ýatgyny kireýine alyp, özündäki goý, özün, özüniňkä goýduryp, ogul bolansoňam aýyrtdyryp, ony yzyna gaýtarýarlar diýýär-de, Allah saklasyn. Şu sanan işlerimiziň hemmesi haramdyr diýipdir. Şul zady etmeklik dogry däl eziz jemaat. Haramdyr. Haramdyr ýene bir gezek haramdyr. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'iň 4-nji surasynyň 119-njy aýatynda Allah Teala näme diýýär? Auzubillahi mineşşeýtanirrajim. Men olary dogry ýolda bolmaklyga buýurýaryn diýýär. Bu diýdigi Allah Taalanyň islän ýolunda ýöremekligi buýurýan. Allah näme isledi? Baryna şükür edip, ybadatda bolmaklygy, halala dykgat edip, haramdan gaçmaklygy isledi. Eziz jemaat, şu meselede gysgajyk bir zadyň ünsüni çekeýin. Şeýtan ezelli Allah Taaladan sorapdyr. Näme diýip sorapdyr? Eý Rabbim, Eý Rabbim Hudaý, sen maňa dünýäde bir möhlet ber. Menem adamlardan özüme geregimi alaýyn diýipdir. Şonda Allah Teala möhlet berip şeýle diýýär: Bar, kyýamata çenli sen adamlaryň arasynda bol-da, özüňe geregini alyber diýipdir. Men şolara adamlara akyl berenimden soň, Hemme zady halal diýilýän zadyň özüne haýyrly bolandygyň halal edilýändigini, haram diýilýän zadyňam özüne zyýanly bolandygyň haram edilýändigini düşünmäne akyl berensoňam seň yzyňa düşübilýän bolsalar, git-de saýla-da alyber diýipdir. Allah saklasyn, şeýtan bilen bile dowzaha gidersiň diýdigi ol. Şeýtan-da näme? Owwaly bilen nämä dykgat etjek eken? Seret diýýän zadyna. Men adamlara Allanyň ýaradan zatlaryny üýtgetdirerin. Seret. Men Alla adamlar we Allanyň ýaradan zatlaryny üýtgetdirerin, sypatyny üýtgetdirerin diýdigi-dä şol näşükür edip. Şonuň üçin şeýtan aýtjak diýýär. Eý erkekler, aýallara meňzäň. Eý aýallar, sizem saçyňyzy kesiň, göwsüňiz kiçi bolsa ulaldyň, dodagyňyz uly bolsa kiçeldiň, şeýtan şuňa meňzeş zatlar diýip, näme etjek? Adamy erkeklere aýallara meňzeş, aýallary-da erkeklere meňzeş edip, adamy näşükür hala sokup, dowzaha ýetjek. Şonuň üçin Kalbyňyzdaky imanyňyzy aklyňyz bilen bileleşdirip, bir agalany tanaýan adamdan soraň, maslahat salyň. Wagyz-nesihat diňleýän, diňlemeýänlere-de şu zatlary ýetirmeklik biziň borjumyzdyr eziz jemagat. Şonuň üçin şeýtanyň işinden Allah Tagaladan, Allah Tagala sygynyp, bu haram işlerden daşda durmalydyrys eziz jemagat. On altynjy höküm. Aýallar dyrnagyny uzyn goýýarlar ýa-da ýasama dyrnaklar satyn alyp goýýarlar diýýär. Şularyň hemmesi günäkärçilikdir. Musulman aýallaryň hemişe dyrnagy alyngy arassaja bolmalydyr diýýär. Owadan görünjek bolup, gargaň dyrnagy ýaly ösdürip, onam hil bir zat ýaly edip üýtgeşik reňkler bilen reňkleýän aýallar musurman aýallar däl. Ol nirden geldi? 1400 ýyl bäri yslam dini ýaşalýar. 1400 ýyl bäri musurman aýallaryň heý dyrnagyny ösdüren, dyrnagyny reňklänini gördüňizmi? Gören däldiňiz. Nirden çykdy? Allany tanamaýan, pygamberini tanamaýan, ärini är bilmeýän deýýus hol kafir aýallardan çykan zat ol. Namysyny satýan aýallardan çykan zat ol. Öz mährem erkeginden başgalara dürlüsine görünmek, bir birine-de däl, birnäçesine görünmekligi dogry görýän, haram ýolda barýan aýallaň işi ol. Dyrnagyny ösdürmek we ýa oňa ötürtme dyrnak dakmak. Allah saňa dyrnak berenok, arassaja et-de oň hapasyny al. Arassaja et-de ony ýuwda sakla, oý, reňk çalmak nämä gerek, Allahdan ökde boljak bolup, oňa dyrnak oturtmak nämä gerek? Şol zatlary, şul zatlar hem türkmen dini däp-dessurlarynda, Gökdepe galasynda-da bolmady şol döwründe, Köneürgençde-de bolmady şol, Merwde-de bolmady şol. Asyl türkmen milliliginde şol zat ýok, şol zady getirmeklikde-de gerek ýok. Gaýrat edeýliň, biz musurman, türkmen milleti ähli musurman elhamdülillah, musurman ähli. Şonuň üçin musurmana gelişýän hereketleri edeýliň we aýallarymyzdan hem şony talap edeýliň. Ýeri gelen eziz jemaat musulmançylykda dyrnak almaklygyň hem özüniň ugry bar, munam aýdaýyn inşallah. Ondan wagtymyzam tamamlaýlyň, wagtymyz boldy. Aýal we erkek dyrnak almaklygyň özüniň bir tertibi bar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden ony-da Hazreti Ali kerremallahu wejh rowaýat edýär. Ilki bilen dyrnak alaňda sag eliňden başlaýaň eziz jemaat. Sag eliňden. Ilki külemmike barmagyňy alýaň. Sag eliň külemmike barmagynyň dyrnagyny alýaň. Ondan bir barmak bökýäň-de orta barmagyň dyrnagyny alýaň. Ondan ýene bir barmak bökýäň-de başam barmagyň dyrnagyny alýaň. Ondan her külemmike barmagyň gapdalyndaky ogul hajar barmagyň dyrnagyny alýaň. Ondan söýem barmagyň dyrnagyny alýaň. Ondan çep ele geçeňde, çep eliň ilki başam barmagynyň dyrnagyny alýaň. Ýene-de bir barmak bökýäň dänim, orta barmagyň dyrnagyny alýaň. Ýene-de bir barmak bökýäňde külemmike barmagyň dyrnagyny alýaň. Ondan tertip bilen hersi üstünden böküp geçdiň-ä, söýem barmagyň dyrnagyny alýaň, iň soňunda-da çep eliň ogulhajar barmagynyň dyrnagyny alýaň. Ana şu görnüş dyrnak almaklyk pygamberimizden sünnet diýip Hazreti Ali kerremallahu wejh aýdypdyr. Käbir rowaýatlarda şuňa meňzeş ýöne birazjyk tertibi üýtgeşigräk Külemmikeden başlaýar, Ogulhajar, orta barmak, söýem barmak, başam barmak. Onuň çep eliniň başam barmagyndan başlaýar, söýem barmak, orta barmak, Ogulhajar barmak, Külemmike barmak. Ýagny sagdan çepe şeýlelikden gidýär. Ana bu tertibem bar, haýsyny etseňizem dogrudyr. Ýene-de saçyňyzy, dyrnaklaryňyzy gömmeklik sünnet. Aýagyňam dyrnagyny almaklyk edil şon ýaly. Musurman adamyň dyrnaklary alyngy. Erkek adam bolsa saçlary arassaja, daralgymy, ýa bir kiçeldilgimi, kän musulmançylykda saç ösdürmeklik türkmençilikde saç ösdürmeklik halanylmaýar. Dogry pygamberimiziň saçy ösgün wagtam bolupdyr, ýöne arassa saklapdyr. Ol hol watan söweşi üçin, watan goragy üçin, ar-namys, din watanyny, dininiň diýanatynyň goragy üçin Uruşda bolan wagtlary saçyny gyrkmana we ýa syrdyrmana eli degmedik wagty pygamberimiziň saçy ösgün bolupdyr eziz jemagat. Şunam belläp geçeýliň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine boýun bolmak hemmämize wajyp dälmi? Allah Tagala näme diýýär? Atiullaha we atiur rasul. Allaha boýun boluň, onuň resulyna boýun boluň diýýär. Allanyň buýrugy. Indi Pygamberimiz tahýasyzam okapdyr-a, we ýa pygamberimizem saçyny ösdüripdir-ä, ýa pygamberimiz döş töwereginde elini goýubam, aýaklarynyň satanynyň arasyny açybam okapdyr-a diýýän doganlarymyz bar. Dogry aýdýarlar. Pygamberimiz şol ýalygam edip okapdyr. Ýöne Orta Aziýa, türki milleti hemişe yslam dini döräp, yslam dini türki milletine gelip, alymynda-da, dini tutuşyn milliliginde-de, medeniýetinde-de dolulygyna yslam dinini kabul edipdir. We öz medeniýetine, milliligine yslam dinini sokupdyr. Şuny belläň eziz jemagat. Arasyny satanyny açyp okamaklyk we ýa eliňi aýallaňky ýaly döşüňde goýup okamaklyk we ýa ýeňsiz köýnekli okamaklyk we ýa tahýasyz okamaklyk namazyňa zyýan etmez, namazyň biter. Ýöne şuny belläp goý. Türkmen ata-babalarymyz Pygamberimiz ýaňky hereketleri dogrudan hem edipdir kämahallar belli bir sebäplere görä, ýöne musulmanlar hele-hele-de Hanefi mezhebi, Nugman bin Sabit Imamy Agzam Kufa rahmetullahi aleýhiň mezhebi, Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň dowamly köpräk eden amalyny alypdyr. Pygamberimiz köplenç ine şu görnüşde durupdyr. Aýagynyň arasy dört barmajyk açyk bolupdyr. Munýalak durmandyr, eziz jemagat. Kämahal ulumsy adamlaryň, haýbatly adamlaryň ýanynda kiçi görünmejek bolup, haýbatyny peseltmejek bolup eden ýerleri bar. Rowaýatda gelýär, oňa garşylygymyz ýok. Ýöne türkmen ata-babalarymyz pygamberimiziň köpräk eden sünnetini alypdyrmy, senem şol köpräk eden sünnetini tutaý. Bahana gözläp, aňsadyna we gelşiksiz sypatyna bakma. Sen pygamber bolup bilmersiň. Sen pygamberiň ýeter ki edenini et. We şunam aýdaýyn eziz jemagat, ýerine düşer inşallah. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Meniň bir sünnetimi ýerine ýetirmeklik bilen fitne dörejek bolsa diýipdir. Onda şol sünnetimi ýerine getirmezlik, şol sünnetime amal etmezlik sünnetdir diýipdir. Eger sen şol ýaly etjek bolsaň, aý bula wähäbi eken, sen belki şaýat wähäbi däl bolup edýänsiň. Belki şafygy mezhebindesiň. We ýöne gowy görüp edýänsiň. Bilip goý, şol sünnetem bolsa, seniň şol baran jemagatyň, baran toplulygyň ýaşaýan ýurduň şony halamaýan bolsa, fitne dörejek bolsa, onda şony taşlamaklyk sünnet eken, pygamberiň öz sözi. Meniň sünnetimi etmeklik bilen fitne agzalyk dörejek bolsa, onda etmäň şony diýipdir. Buýruk beripdir pygamberimiz. Türkmen milli dini däp-dessurlarymyz gereklije takwaja sypatyny pygamberimiziň alypdyr, ondan daşa düşjek bolup azara galyp ýörmäliň, şoňa göräjik bolubereýliň. Eger şaýat başga messepde bolýanam bolsaň we ýa şol işi dogry görýän bolsaň, ýene-de bir hadys aýdýan doganym, näme diýýär, haýsy akyda gidenem bolsaň gitseň, şuňa amal etmek borjuň. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär? Bir kowuma barsaňyz diýýär, bir ýurda barsaňyz diýýär. Şol ýurduň diniň genel temeline, esas, diniň esas hökümlerine ters gelmeýän bir däp-dessur bar bolsa, şoňa ters hereket etmäň diýipdir. Şoň üçin geldiň-ä türkmen halky, türkmen milleti. Şaýat özüňem türkmen. Ýöne başga bir zat ulanasyň gelýän bolsa, etme. Biziň türkmen halkymyz, ýurdumyzam, baştutanymyzam başga kiçi zaýalamyzy, türkmen ýaşulularymyz, aksakal ýaşulularymyz üçin şuny halanakmy? Etme şony. Şo sünneti terk et, sen o sünneti düýbünden terk et diýen, a şol edýän sünnetiň has gowy görnüşi, gowy görnüşini, pygamberiň has dowamly eden görnüşini et diýip, biziň ýaşulularymyz, dini alymlarymyz talap edýän, şoň bilen boluber. Ol has sogaply bolsa, sogaplysyny et-de, sogap getiräýini etme. Ters düşünmeli däl diýýän zatlarymyza agzybirlik üçin, öz milliligimiziň, türkmen dini däp-dessurlarymyzyň ýitmezligi üçin aýdylýar. Gaýrat edeýliň, dogry düşünip amal edeýliň. Wa ahiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alamin. Wa sallallahu taala ala haýr halki Muhammed wa ala alihi wa ashabihi ecmaîn et-tayyibin et-tahirin wa ala sairil enbiýa wal murselin. Bi rahmetika Allah. Cümle ümmeti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.